12 Martda Türkmenistanda bir kanun geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna şu neçeli ýurdun içinde we ýurdun daşynda jemi 6 san dalaşgar öz dalaşgarlyklaryny goýdy. Azat Taýtbaýew, Nurmuhammed Annaýew, Agajan Bekmuradow, Murat Gurbanow, Geldi Kärizow we Serdar Berdimuhammedow Türkmenistana prezident bolmak üçin bir kanun saýlawy dalaş edýärler. Bu 6 dalaşgardan diňe Agajan Bekmuradow we Serdar Berdimuhammedow resmi dalaşgar hasap edilýär. Kalan 4 dalaşgar bolsa bir kanun saýlawyna nädip gatnaşajaklary barada şu neçeli hiç bir ýörelge belli edilmedi. Emma bu geçiriljek prezidentlik saýlawynyň Türkmenistanyň konstitusiýasyna we kanununa garşy gelýändigine garamazdan bu ady geçen dalaşgarlar saýlawa gatnaşajakdyklaryny belläp geçýärler we halky bir kanun saýlawlara gatnaşmaklary üçin çağırş edýärler. Bu işte asıl mesele bolsa saýlawyň jenaýatçy topar tarapyndan geçiriljekdigi we sandygyň eýesi halk däldi. Ýene-de jenaýatçy topar bolup durýandygy hakykatyny unutup halky bir kanun saýlawy dogry manipulerlemek islenilýändigi hakykaty ortaya çykýar.